Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gadarly dinleyijiler. Şuň 2016-njy ýylyň 15-nji apreli hepdäniň anyny. Habarlar güneligi gepleşigimizi Pragda studiýadan men Sehra alyp barýan. Şuňky programmamyzda Çeçenistanyň lideri Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putiniň öňe süren tanqydynyň ünsü başga ýana sowmaga çalışýar. Кто этот человек, о котором вы говорите? Да, он сегодня руководитель одного из регионов. Owasanyň Serpol welaýatynda Owan güýçleri bilen söýüşçüleriň arasynda çakmyşlyklaryň dowam edýänligi habar berilýär. که بنفع طالب باشه میکنه میگه رهبری ما ضعیف است او خود در جریان است طالبان را تشویق میکنه. Gepleşigimizde şu beýlik maglumatlary dikkatiňde hödürläp, şeýle de programmamyzda prezidente näme teklip ederdiňiz diýen sorag bilen açan forumda okuýjylarymyzdan galdyran tesbirler esasında taýýarlan maglumatymyzy eşdireriz. Maral Saýmerdanova biziň ätiýaşlandyryş dokumentlerimizi Türkmenistanyna geçerli etsin. Iň agyndan atyk watanymyza dolanan wagtymyz pensiýamyz bolsun diýär. Yarım saatlyk habarlar günlegi gepleşigimiziň başynda günüň täzelikleri bilen tanyş boluň. Aktamyň berýän maglumatyna görä Birleşen Ştatlaryň vice-prezidenti Joe Biden telefon arkaly gepleşikde Ukrainanyň täze premier-ministri Volodymyr Groysmany ýurtda reformalary gysgaly amala aşyrmaga çağırdy. Bu waka 14 aprelde Ukrain parlamenti täze premier-ministri saýlandan soň boldy. Biden Groysmany täze eýleýän wezipesi we Ukrain kanun çykarjylarynyň täze kabineti tasdiklamak bilen gutlap, Kiýewe berilýän halkara goldowyny urukdurmak üçin täze toporun reforma programmasy boýunça çalt depgin bilen öňe tarap hereket etmelidigini belledi diýip Aktamyň beýanatynda aýdylýar. Gurun edilýän reformalaryň düzümine Ukrainanyň halkara valuta fondunyň borçnamalaryny ýerine ýetirmege, günler Ukrainada Orsiýete tarapdar separatistler bilen konflikti düzgünleşdirmegi maksat edilýän Minsk lalaşygyny amala aşyrmak ýaly borçnamalar girýär diýip Aktam habar berýär. Owasanyň harby güýçleri özüniň howa güýçleriniň ýurduň Nangarhar welaýatynda Islam döwleti atly toparyň söýüşçilerini nyşana alandygyny we azyndan 40 sany jeňçini öldürendigini aýdýar. Owan Goranmak ministrliginiň medpuat wekili howa darwalarynyň 14 aprelde Açyn etrawyna amala aşyrylandygyny aýtdy. Ol Islam döwleti atly toparyň başga bir näçe söýüşçisiniň yaralanandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Açyn etrap häkimi Galip Mujahid howa darwalarynda Islam döwleti atly toparyň söýüşçileriniň Pikha-Lataban territoriýasynda geçiren duşanyň nyşana alınandygyny aýdýar. Mujahidiň aýtmagyna görä hüjümde öldürilen söýüşçileriň aglabasy daşary ýurtlylar bolup, olaryň jesetleri yerli owy ilat tarapyndan toplanyp Islam döwleti atly topara gowşurylypdyr. Gadastandan Türkmenistana bir kanun çilim geçirmäsi ýa-da Türkmenistanyny raýat tutsa edildi diýip Gadastanyň Milli Howpsuzlyk Komitetiniň Serhet Gullugy habar berýär. 15 aprelde Gadak Serhet Gullugynyň web saýtyna çap edilen maglumatda Atyrau Sewitdäki Temirbaba Serhet geçergesinde Gadastandan Türkmenistana Rayoto Runner kysymly awtomobilde sapar edýän 29 ýaşly türkmen raýaty tutsa edildi diýilýär. Emma raýatyň ady barada hiç ýyly maglumat berilmeýär. De maglumatda döwlet serhet geçergesindäki barlyklar döwründe awtomobiliň ätiýaşlyk tekerinden Imperial Classic markaly 33 blok çilimiň ele salynandygy hem habar berilýär. Türkiýanyň häkimetleri Orsiýetiň döwlet elçiligindäki Sputnik habar agentliginiň web saýtyny petiklediler. Sputnik'in Türkiýe boýunça baş redaktory Mahir Boztepe bu baradaky habary 15 aprelde Twitter sosial ulamyndaky sahypasyndan ma'lum etdi. Ol türk ulanjylarynyň Sputnik'in diňe türk dilindäki web saýtyna däl, eýse habar agentligiň 31 dille maglumatlary taýýarlayan ähli web saýtlaryna girip bilmeýändigini aýtdy. Bu barada hinideçenli Türkiýanyň telekommunikasiýa ulgamy we interneti düzgünleşdiriji gullugy hiç bir kommentari bilen çykyş etmediler. Bu ädim 2015-nji ýylyň noýabr aýynda Türkiýe Orsiýetiň söwüş uçaryny urup ýykan we Moskwa bilen Ankaranyň eýýäm dartgynly bolan gatnaşyklaryny hassa yaramadlaşdyryp biler.
Günorta Koreýanyň armiýasynyň berýän maglumatyna görä 15 aprelde Demokratik Koreýa bu döwleti döreden prezidentiň dolan gününe gawatlap raketany synagdan geçirmäge synanşypdyr. Emma onuň bu synanşygy şowsuz bolupdyr. Demokratik Koreýa anny güni ýerden Günnor kenarynyň golaýynda raketany synagdan geçirmäge synanşan ýaly bolup görnýär. Ýöne onuň bu synanşygy başa barmadyk ýaly diýip Günorta Koreýanyň resmiýetleri aýdýar. Günorta Koreýanyň Yonhap habar agentliginiň maglumatyna görä bu orta aralyga urýan Musudan atly ballistik raketa ýaly bolup görnýär. Mundan bir gün odol Günorta Koreýanyň media serişdeleri Demokratik Koreýa döwletini döreden Kim Il-sung'un dolan gününe gawatlap orta aralyga urýan ballistik raketalary synagdan geçirmäge taýýarlyk görýändigini habar beripdiler. Hormatly dinleýijiler, siz şu saýdyň käbir möhüm habarlar bilen tanış bolňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizi ýetirin, men Sähra. Saatlar ketmeden soň gepleşigimizde habarlar günnelik programmamyz bilen dowam etdirýäs. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Çeçenistanyň lideri Ramzan Kadyrow Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putiniň öňe süren tanqydynyň ünsü başlaýany sowmaga çalyşýar. Mundan ozal Putin Orsiýetdäki käbir regional liderleriň opozisiýon şahslaryň arasyndan halkyň düşmanyny awlamaga synanşýandygyny aýdypdy. Bu barada Germaniýada habarçymyz Arat Perwişiň taýýarlan giňişlik maglumatyny bilelikde dinläliň. Vladimir Putin Orsiýetde käbir regional liderler ýurdun düşmanlaryny opozisiýon şahsiýetleriň arasyndan awlamaga synanşýarlar diýen soň Çeçen lideri Ramzan Kadyrow Ors prezidentiniň tanqydyna uçramalyga synanşdy. Demirgazy Kavkaz regionuna edenetlik bilen höküm sürýän we hukuk aktivistleri tarapyndan öz tanqytçylaryny gürümjürmetmekde we hatda öldürmekde hem aýyplanylýan Kadyrow Instagram arkaly reaksiýa görkezip özüniň käwagt aşa emosionaldygyny aýtdy. Ýöne ol Orsiýetiň aýgytly düşmanlaryna garşy gündelik durmuşda ziyan we pida çekendigini hem sözüniň üstüne goşdy. Kadyrow Orsiýetdäki opozisiýon güýçleri cezalandyrylmaly halk düşmanlary diýip atlandyryp, olary ençemegede garalady, haýbat etdi. Men öz diplomatik bilimimi Orsiýetiň aýgytly düşmanlaryna garşy gündelik göreşde aldım. Bu göreşde özümiň iň ýakyn, iň eziz garyndaşlarymy, dostlarymy we ýoldaşlarymy ýetirdim. Bu meniň öz pikirlerimi aýtmakda käwagt näme üçin emosionaldygymy görkezýändir diýip Kadyrow ýazýar. Kadyrowyň kakasy 2004-nji ýylda bir bombaly hüjümde öldürilene deňeç Moskwanyň goldamagy bilen Çeçenistana ýol başçylyk etdi. Kazyanow baradaky bir video hakda Kadyrow bu bir degişmedi. Onda hiç bir adamın karşısına gönüktürülen haýbat ýok. Bolup hem bilmez diýip ýazýar. Bu çatrykly videoda Kremlin tanqyçysy aktivist Vladimir Kara-Mürzede bar. Kadyrow tanqydy bellikleri üçin Putina minnetdarlyk bildirip, özüniň Orsiýetiň we biziň beýik watanymyzyň adamlarynyň bähwetleri ugruna göreşmegi dowam etdirjekdigini aýdýar. Putin özüniň 14-nji apreldäki programmasyna adatdan daşary gönümellik bilen men hem Çeçenistanyň ýol başçylary hem de Orsiýetiň beýleki regionlarynyň ýol başçylary öz territoriýalarynaky adamlar şeýle hem tutuş Orsiýet barada näme derejede jogapkarçylyk çekýändiklerine düşünerler. Olar öz garşydaşlary barada berýän olar ýaly beýanatlarynyň ýurdumyzyň durnuklylygyna koşan koşmaýandygyna, tersine durnuklylyga ziýan ýetirýändigine düşünürler diýip umid edýärdim diýdi. Putin Kadyrowy özüniň Moskwa agrarlydygyny isbat edendigi üçin ýewdi. Kazyanowyň Parnas partiýasy fevral aýynda bir hazabat ýaýratdy. Onda Kadyrow 30 000 adamdan ibaret bir hususy goşun döredýänlikde aýyplanyp, bu milli howpsuzlyga wehim salýar diýilýär. Bu dokument Parnas partiýasynyň beýleki ýol başçysy, öňkü vice-premier Boris Nemtsov Kremlin golaýyna öldürileninden bir ýyl soňra ýaýradyldy. Käbir opozisiýon şahsiýetleriň çaklamagyna görä onuň öldürilmegine Kadyrowyň eli bar. Nemtsowy öldürenlikde aýyplanyp Çeçenistandan 5 adam tutuldy. Habarçymyz Arat Perwişiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Gepleşigimizde goňşy Owansana deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owansanyň Serpul welaýatynda owan güýçleri bilen söwüşçüleriň arasynda çaknyşyklaryň dowam edýändigi habar berilýär. Bu welaýatyň 14 owasyny söwüşçüleriň basyp alanyny aýdylýar. Maglumaty Owansana habarçymyz Şamirdan Murady dowam etdirýär.
Demirgazyk Awganystanyň Serpil welaýatynda awgan güýçler bilen jeňçileriň arasynda çatışyk dowam edýär. Welaýatyň Sayyat adly etrabyna jeňçiler hüjum edipdir. Onlarça obany jeňçiler basyp alypdyr. Serpil welaýatynyň Kohistanat adly etraby jeňçileriň iýeçiliginde galýar. Welaýatyň böleki etraplarynda da jeňçiler hereket edýär. Awgan armiýasynyň Demirgazyk Awganystanda ýerleşen 209 Şahin adly harby diwiziýasynyň söwüş hereketleri boýunça komandiri general Hasibullah Qurayşynyň aýtmagyna görä, yerli ilat talip militanlar bilen hyzmatdaşlyk edýär. Jeňçilere obalarda halk başpana berýär. Şu sebäpden jeňçiler öňe gidişlik gazanýar we ýaşaýyş üýlerde olar bukunýar. Awgan güýçleri bolsa asuda ilata ziýan ýetirmek islemýär. Şu pursatdan peýdalanyp Serpil welaýatynda jeňçiler ençeme obany ele geçirdi. Awgan güýçleri welaýatda jeňçilere garşy güreş alyp barýar. Talip söwüşçileriniň kontrolyna geçen regionlar ýygyna gaýdyp alınır diýip general umid bildirdi. که به نفع طالب باشه میکنه میگه رهبری ما ضعیف است او خب در جریان هستیم طالبان را تشویق میکنه. Serpil şäherinde de jeňçileriň wehem salýandygyny welaýatyň hakimi Muhammed Zahir wagtat ma'lum etdi. Dün akşamdan beri Serpil şäheriniň golaýynda jeňçiler bilen awgan harbiýleriniň arasynda uruşyň barýandygyny hakim belledi. Awgan harbiýleri ok ýarag bilen üpjün edilýär. Söwüş meýdanynda göreşýän harbiýlere kömekçi güjem ugruldy. Jeňçilere garşy göreş boýunça awgan hawa güýçlerinden hem kömek soruldy. Awgan güýçleri jeňçileri ýa-da serpikdirmegi başarar diýip Serpil welaýatynyň hakimi Muhammed Zahir wagtat aýdýar. جبهات ما و شب گذشته در جنگ بودن، اونها اکمال صورت گرفتن، نیروهای کمکی هم در اختیارشون قرار داده شد. Serpil welaýatynda vice-prezident general Dostumyň ýol başçylygynda arada jeňçilere garşy harby operasiýa geçirilipdi. Şoňa garamazdan bu welaýatda jeňçiler barha güýçlenýär. Awgan güýçleriniň sany bolsa Serpilde az diýip welaýatyň ýerli geňeşiniň agzasy deputat Esedulla Huram aýtdy. Eger wagtynda çäre görülmese Serpil welaýatynyň etraplarynyň hemmesiniň senmagynyň mümkinligini deputat öňe sürdi. نیروهایی که در سرپل از هر نقطه مصروف است، ما نیروی رزرو در سرپل وجود نداره، هر چه عاجل کمکی فرستاده شد. Serpil welaýatynda Islam döwleti adly toparyň militanlarynyň hem ýerleşendigini ýerli resmiler aýdýar. Jeňçileriň arasynda Merkezi Aziýaly militanlaryň bardygyny ma'lum edýär. Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan we Faryab welaýatynda da dartgylly ýagdaý hökm sürýär. Jowzjan welaýatynyň Akça etrabynda şu gün hem awgan güýçler bilen jeňçileriň arasynda aldym berdimli söwüş barýar. Etrapdan halk bosup çykmaga mejbur bolýar. Ýüzlerçe maşgala uruş sebäpli öz üý jaýyny terk edipdir. Şaýmerdan Gulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň asbadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gysga bildiriş eşitdirilýär. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gysga wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepleşigimizi Türkmenistana degişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Gazagystanyň Türkmenistana bir kanun çilim geçirmäge synanşan Türkmenistanyň raýat tutsak edildi diýip Gazagystanyň Milli Howpsuzlyk Komitetiniň Serhet Gullugy habar berýär. 15 aprelde Gazag Serhet Gullugynyň web saýtyna çap edilen maglumatda Atyraw sewitindäki Temirbaba Serhet geçirgesinde Gazagystanyň Türkmenistana Toyota Runner kysymly awtomobilde sapar eden 29 ýaşly türkmen raýaty tutsak edildi diýilýär. Emma tutsak edilen türkmen raýatynyň şahsiýeti barada maglumat berilmeýär. Şeýle-de maglumatda döwlet Serhet geçirgesindäki barlyklar döwründe awtomobiliň ätiýaşlyk tekerinden Imperial Classic markaly 33 blok çilimiň ele salynandygy hem bellenýär. Soňky aýlarda türkmen häkimetleri Türkmenistanda çilimiň söwdasyny etmek bilen baglanşykly käbir çäklendirmeleri girdiler. Şol bir wagtda ýurtda çilim bilen bagly korrupsiýanyň soňky ýyllarda ýokarlanyny barada habarlar gelip goşýar. Gazag raýatynyň aýtmagyna görä Gazagystanyň Türkmenistana sapar eden ýük maşyn sürüjileri öz ýüklerini
mendiline ýetirmek üçin Türkmenistanyň barlyk nokatlarynda duran işgärlere çilim bilen para berýärler. Bu barada kardeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlan maglumatyny bilelik dediňläliň. Türkmenistanyň çilimkeşligi, çilim sewdasyna garşy görülen çäreler bilen baglykda ýurtda çilim korrupsiýasynyň hem barha güýçlenýänini gaýdylýar. Çilimkeşlik ýa-da ilatyň saglygyny çilimkeşlik zirarly dörýän kesellerden goramak maksady bilen görülen soňky çäreleriň biri temmäki önümlerine girilen döwlet monopoliýasy boldy. Hasanowy Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisinde temmäki önümlerini ýurda getirmegi we olary narh kesmegi, satmagyň ähli ýaryny ýurdun sewda we daşary aragatnaşyklary ministrligine berdi. Türkmenistanyň çilim temmäki önümler bilen bagly gadaganlyklaryň çilime garaşlary ayatlaryň gerdeninden ykdysady ýük bolup düşýänligi, ýagny olaryň öz çekçek çilimlerini maşgaly büdjetiniň barha köp bölegini harçlamaly bolýanyny gaýdylýar. Şol wagtda ýurtda çilim bilen bagly korrupsiýanyň 1 ýyldan gowrak wagt bäri çuň köküranyny gaýdylýar. Türkmenistanyň alternativ habarlary berýän gorama bilen söhbetde bolan gadag raýaty Erik Supusowň sözlerine görä, ýük maşynlarynyň sürüjileri öz ýüklerini menziline ýetirmek üçin Türkmenistanyň barlyk nokatlaryna duran işgärlere çilim bilen para berýärler. Вот нам давали долларами, да, вот туда. $700-800 в одном конец. Bize ýol üçin $700-800 berýärler. Biz şol pulun $200 çilim alýar diýip olaýdýar. Supusowň sözlerine görä, Türkmenistanyň ýanyk suýlayan stansiýalarynda hem çilim gowy para peşkeşiň roluny oýnaýar. Если даже на заправку подъезжаем, да, вот заправиться, да, вот, больше 50 литров солярки не дают. И приходится опять же на сигарету менять. А на сигареты хоть они тебе тонну заправят. Eger ýanyk suýmak üçin ýanyk stansiýasyna barsak, bize 50 litrden artyk bermeýärler. Ondan ýene çilim bermeli bolýar. Çilim berseň tonna diýseň hem berýärler diýip Supusow aýdýar. Onun tasdiklamagyna görä Türkmenistana ýükeltýän maşynlaryň sürüjileriniň ählisi ýanlaryna çilim alýarlar we ol ýerde sonsuz menziline ýetmek mümkin näl. И все берут сигареты. Не только я один, все водители, кто туда заезжает. Потому что без этого никак. До места уже ты не доедешь. Yerli çeşmeleriň şol sanyny Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýeň berýän maglumatyna görä Türkmenistanyň çilimiň bahasy soňky ýyllar her ýylyň aprelini sagdynlyk aýyny 20% jemesi gymmatladyryp, soňu bilen köplenç şol gymmatladylan narhyna galýar. Inni temmäki önümlerini getirmegi we satmagyň bar ygtyýary ýurdun sewda we daşary aragatnaşyklary ministrliginiň ygtyýaryna berilen soň ilata satylýan çilimiň hiliniň peselip bahasynyň bolsa has gymmatlamagynyň, şeýle-de çilim korrupsiýasynyň has çuňlaşmagyndan alada belirlenýär. Kardeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy diýjikdirmän. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 8 aprelde geçiren hökümet maslahatynda nowatdaky kadr çalşygyny geçirip resmiýetiň az teklip berýändigini aýtdy. Azatlyk radiosu prezidentiň eden bu çykyşyndan soň öz okuyjylaryndan "Siziň prezidente ýüzlenmäge mümkinçiligiňiz bolsa, oňa näme teklipederdiňiz?" diýip sorady. Bu soraga okuyjylarymyzdan ençeme tesbir gelip gowuşdy. Şol tesbirler esasynda kardeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlan maglumatyny dikkatiňizde hödürleýäs. Egerde ýaşuly bilen gürleşmek pursatym bolsa, ondan her türkmen raýatyny türk pasportynyň bolmagyny, her türk raýatyny hem türkmen pasportynyň bolmagyny haýyş ederdim diýip Türkiýeli Özgür Bulut Azatlyk radiosynyň prezidenti näme teklip ederdiňiz diýen atlan açan forumuny Facebookda öz pikirini aýdýar. Ol özüniň Türkmenistanyň köp ýerinde işländigini we bu ýurtda özüni hiç wagt daşary ýurtlyk hasaplamagyny, en atasynyň asyl ýurdu mara baryp ol ýerde aýlap galmak isleýändigini görüň berýär.
Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasynda gatnaw meselesiniň ýeňledilmegini teklip etjekler başga da az däl. Humko Muradowna Türkmen raýatlary Türkiýe arahat gidip gelsin ise Maral Saýmerdanova biziň ätiýaşlandyryş dokumentlerimizi Türkmenistana geçerlesin. Iň azyndan ata watanymyza dolanan wagtymyz pensiýamyz bolsun diýär. Jeren Sar hem bu pikire goşulyp halkyna islam ýurdunda arahat oturmagy, ýaşamagy ygtyýar bersin, goşu raýatlyk bersin diýipdir. Badagul çerik bolsa goşu raýatlyk teklibi bilen bir hatarda propiska düzgünniň ýatyrylmagyny, turizme we halkyň gazanç etmegine ýol berilmegini mesele edip goýýar. Ma'lum bolşýar Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow 8 aprelde geçiren hökümet maslahatyny nowatdaky kadr çalşygyny geçirip resmiýlerin az teklip berýänliginden nägile bolupdy. Zeynep Akiýewa prezidenti bahana tapıp adamlar işten çıkarmalygy, iş yerlerini köpeltmegi, olaryň 500 dolar aýlyk almagyny üpçün etmegi teklip edýär. Tobedinni, halali, gargynç ime, halkyň köteme diýip, Ýegen Nur Bayramgulywa ýaşlara el ýeterli wagtdan jaý berilmegini teklip edýär. Murat Ceylan bolsa Türkmen kanunlaryny gaýtadan gözden geçirip, köp partiýalyk azat saýlaw şertleriniň döredilmegi, ýaşul aksakkallaryň gep gurruňy bilen iş edilmezligi barada mesele goýar we prezidenti ýa ýurdy düzgün şekilde dolanır ýa-da dolanıryp biljek ýaşlara ýol berdiýän teklip bilen ýüzlenýär. Zafer İsmiradow prezidentiň demokratiýany ösdürmegini, korrupsiýany azaltmagyny, adam hukuklaryny goramagyny islerdim diýär. Emma okuçylaryň arasynda Türkmenistanyň hiç bir mesele görmeýänler hem bar. Miwe Bekmuradowa çok şükür, ülkemiz çok gödel. Söwes ýok, şehit ýok, herkesiň öýü maşyny bar, öýüne çöregi bar, borç harjy ýok diýär. Arçyn atly okujymyz bolsa, köprek kitaplaryna da garaşýar. Çäreler has köp bolsun. Saglyk aýdäli ýyl boýy dowam etsin diýär. Kerim atly okujymyz bolsa, janyň sag bolsun agam, Hudaýa şükür ýurdumyz parahat diýipdir. Emma Maýa Rejepowa halky gününe goý, azat et diýär. Mehri Muradowa bolsa iň bolmany şu çäre diýilýän belany ýatyrsady. Gaty ogu bolardy, adamlaram öz işlerine wagtyny ýetişerdiler diýär. Muhabbet Doganyň pikirine görä iş, okuw mümkinçilikleri köpeldilmeli, paraxorluk aradan aýrylmaly. Halal çörek kazanmaga şert döredilmeli, ykdysadyýet düzedilmeli we ýurdun geljegine maýa ýatyrylmaly. Okuwçylaryň içinde ýegenler, daýdalar meselelerini ýatladýanlar hem bar. Şol wagtda ýurdun vilayatlaryna deň gözde garalmak barada mesele gozgaýanlar hem bar. Mysal üçin Nadira Sapaýewa beýleki vilayatlar hem unutmalygy sorap prezident iş ýerlerini döretse özüniň minnetdar boljakdygyny, maşgalasyny göresiniň gelenligini aýdýar. Bu pikiri Türkmen atly okujymyz hem gollaýar. Aşgabatda täze köprüýün söküp ýerine başgasyny gurýança vilayatdaky ýollary düzessin. Maşinler asfalt ýolda ýöremän, onuň garasyna atylan ýörýärler. Sebäbi asfalt gumly ýoluna merwet maşinler üçin. Milyard dollarlyk binalaryň biriniň bahasyny vilayatlarda ýüzlerçe guruluşy işini edip bolýar. Boş ýatan mehmanhanalar näme gerek Aşgabatda diýip Türkmen atly okujymyz soraýar. Okuçylaryň arasynda prezidenti ýüzlenmegini teklip aýtmagyň manasyzlygyny aýdýanlar hem bar. Mysal üçin Ziyaret Durduýew halk olara näme üçin ýüzlensin? Halky bu ýagdaýa düşüren öýleri gözüňiz açyň ahyryn diýär. İskender Meredow hem bu pikir gaýtaklaýyn gollap, eger ýüzlenmäge mümkinçilik bolanyny ýurdumyz gül ýaly bolardy diýär. Emma muňa garamazdan Dilýa Haydarowa udak wagtda türmede oturanlaryň azat edilmegini teklip edýär. Olýa döwletowa bolsa, ýaşullar maslahatyny ýatyryp, ýaşlaryň garaýşy maslahatyny geçirmegi teklip ederdim diýär. Bular elbetde okuwçylaryň pikirleri we olar hiç bir jähitden Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny aňlatmaýar. Kardeşim Ýowşan Nurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, siziň prezidente ýüzlenmäge mümkinçiligiňiz bolsa, oňa näme teklip ederdiňiz? Tekliplerinizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, forumumyz adathabar.com websaytymyzda hinis hem dowam edýär. Websaytymyzda Türkmenistandan garawum.info, ojak.org proxy saytlar arkaly girip bilersiňiz. Şu günler Türkmenistanda sagdynlyk we bagtyarlyk aýy atly çäre dowam edýär. Bu çäräniň dowamyna sagdyn durmuş, sport bilen meşgullanmak aýratyn hem mahabatlandyrylýar. Şol bir wagtda ýurtdan gelip owşan maglumatlarda sagdyn durmuş, ýaşaýyş
üçün möhüm olan medisina hyzmatlaryň, dermanlaryň odiyen elyeterli dälligi habar berilýär. Lewap welaýatynyň Halyj etrafynyň Müsür owasyndaky saglyk öýüne bolsa lukmanyň ýokdugyna, owa şepaat uyasynyň hem günüň ähli saatlarynda işlemeýändigine bu owanyň ýaşaýjysy gurrun berýär. Müsür owasyndan özüni haly göderlip tanışdyran käreneçi denan bilen Türkmenistandan habarçymyz Sultan Açelwanyň geçiren söhbetdeşligini bilelikde dinläliň. Owa ýerlerinde medisina hyzmatlarynyň pesagatçandygy barada döwlet tarapyndan ýeňillikli berilýän medisina hyzmatlarynyň ilatyň dol haýyrlanyp bilmeýändigi barada aýdylýar. Owa ýerleriniň medisina hyzmatlary şuň gün näýlik ýagdaýda? Medisina ýagdaýlary medpunktymyzda bar, bir medsestra işleýär. Belli yerinde oturup işleýän owalykmany ýok. Şepagat uýasy owa medsestra yerinde bolýarmy? Elmydam işleýärmi? Şepagat uýasy owa medsestra elmydama däl isläp baran wagtyň köpüň ýok. Ýöne işleýän wagtdan bar. Bunu şol nähili halka hyzmat etdiýäni bir derurun çykyp baran wagtyň tapylmasa, ilat nähili bas çykarýar. Şoňa ýagdaýda owa adamlar onda başga ýere tutýarlar, etrafa gitýärler, başga owalaryň hyzmatyndan peýdalanýarlar. Owada lukman ýokdugyny näme bilen düşündirýärler bir ýolbaşçylara ýutudan dokmy? Näme üçin owada lukman ýok? Owa lukmanyň ýokdugyny bilýär, ýöne näme üçin sebäbini bilemedik. Owanyň şepagat uyasyna şoň yerinde bolmaýanlygy barada näradyçylyk bildiren dokmy? Men plan wagt geldim, ýarawsaz bolup, şonda sen yerinde tapylmadyň diýenýärlik näradyçylyk aýdyran okmy şoňa? Ol haqqal işläp oturan mesetdira boldy. Aýdýanym bar, köpse aýdan ok, menden çykmadyn, gelmeýli diýip başga owalaryň hyzmatyndan peýdalanýarlar. Çağa tanjymlar nähile gedilýär? Oňa çagyryp çykýar, çağlar alyp barýar, eneler tanjymyny alýarlar. Hawa günmelýär. Aýdyp çykýar ýerden taga tekide näçe ýaşyndaky çağlaryňy alyp barmaly diýip, muny işdirýär, soň baryp alýarlar. Şu hemme probivkalar wagtly edilýärmi, hemme tanjymlar? Olar alýar, çağlar edilýär. Medisina saglyk